Imanly mu'min musulman doganlar! Resulullah aleýhissalatu wessalam aýdýar, Wedidtu enne tebarekellezî biýedihil mulk fî kalbi kulli mu'min Rawahul Hakim we Ibnu Asakir. Resulullah aleýhissalatu wessalam aýdypdyr, Men gowy görýän şu Tebärek surasy, Tebärek süresi her musulmanyň ýüreginde bolsa-da diýipdir. Pygamberimiziň gowy görüp aýdan kesişi. Pygamberimiz aýdypdyr, Men gowy görýän, ýagny ýüregimiň höwesi her musulmanyň ýüreginde bolsa-da diýipdir. Içiňizde güne agşam Tebärek okaýan kän Elhamdülillah. Sowadyňyz ýok bolsa bir niçe ýaşulurak bolup, ýa sowady ylmy okuwsy bada bolup, okymana wagty ýok, be her hal bolmaýan bolsa, bu zamanda guşiler ba, kompýuterler ba, maşynyň içinde, motoryň üstünde-de, ýa öýde-de öz gulajygyňda goýupjyk eşdip ýüregiňi, diliňi öwrenişdiramalydyr. Pygambarymyz gowy görýän şu Tebärek süresi her musulmanyň ýüreginde bolsada meň ummatymyň diýipdir. Ikilenji gürrüň, Zaraba ba'du ashabin nebi sallallahu aleýhi we sellem haba'ahu ala kabrin we huwe la ýahsebu ennehu kabrun. Pygamberimiziň derman şägirtleriniň biri, ki olara sahaba diýilýär, sahabalaň biri bir ýerde çadyr gurap bir ýerde gonupdyr, düşüpdir. O-da bir musulman adamyň dogry gabrynyň üstümiş. Bu adam bilmeýänmiş oň gabyrdygyny, bir adam jaýlanan ýerdigini. Oam şo taýda oturypdyr, gabryň üstü-dä muň çadyr tiken ýeri. Oňam bu oturanda gabryň içinden ses çykypdyr, biri Tebärek okyýa. Tebärekellezî biýedihil mulk, Mülk surasyny owalyndan hatta hatemeha ahyryna çenli okypdyr. Femen ýe'tikum bimâin ma'in şo gabyrdan ses çykypdyr. Bu adam heýran galypdyr. Pygamberimiziň mübärek huzuryna gelip aýdypdyr. Ýa Resulallah, men bir ýerde oturdym, çadyr guradym, jaýlaşyp, gonjagyň alamaty-da çadyr guramak, bir günlük ýa bir salkynlyk ýa kän ýa az, gabyrdan tebäregiň sesi çykdy diýipdir. Fekale sallallahu aleýhi we sellem, Hiýel mäni'e, hiýel munjiýe, tunjihi min azabil kabr, ahrajahu't-Tirmiziýu we gaýruh. Oňam derman Resulullah jan aleýhissalatu wessalam aýdypdyr, Tebärek suresi maneedir, azabyň öňüne geçýändir, azapdan nejat berýändir, azapdan gutarýandyr okan adamy. Ol adam Tebärek okyýanmyş, şu okan suresi şony azapdan gorap saklap duranmyş, Allah seň gulagyňa eşitdiripdir diýdigi. Ine bir-de ikilenji gürrüň. Onuň üçin, eý jemagatlar, eý ýaş oglanlar, her işde boluň, Tebärek süresiniň fazylatyny eşidip duruňyz. Sahabalaň arasynda Sureýe Mubarekeýe Mulk diýilýär şu mahal biziň aramyzda. We Kuranyň-da üstünde ýazykdyr Sureýe Mulk diýip ýa Tebärek diýip. Sahabalaň arasynda şu surak Sureýe Munjiýe, Sureýe Manee diýenmişdikler. Adamy azaba gabyrdan saklaýar diýdigi. Azaba gabyrdan saklansa bir adam kyýamat azabyndan-da inşallah saklanjakda. We üçülenji Pygambarymyzdan derman söz hyzmatyňyza ýetiriljek, Kale sallallahu aleýhi we sellem, Men qara'aha fi leýletin fekad eksera we atýebe. Rawahu Ibnu Marduweýh bi senedin jeýýid, keza fi Ruhil Maani. Bir adam bir gije Tebärek okysa, Şu bir gije diýdigi ýatjak bolaňda diýdigi däl-ha. Ýatjak bolaňda-da bolýa, ýassy namazdan öwünçä-de bolýa, soňra-da bolýa, gysgaça aýdýyn gün ýaşandan soňram haçan okysaň şo gije okydygyňda. Gün ýaşandan soňram işiňden gelýäkaň, matur maşynyň üstünde bolsun, ýa öýüňde bol, ýa gaza nahar ýetişýänçä, saçak ýazylypdyr, çaý demliýänçä, näçe başarsaň keleme-keleme belli edip, keleme-keleme belli edip, biter çalasym okyp kelemelerini belli okymaň, oňam Gün ýaşandan soňram haçan okysaň, Inşa-Allah şu fazylata ýetýäň. Oňam Pygamberimiz aýdypdyr, Bir adam bir gije Tebärek okysa, fakat eksera we atýebe, şol adam kän ybadat etdigi, owadan ybadat etdigi, ýerine ýetdigi diýipdir. Ine bir-de üçülenji derman söz boldy. Oňam hökmän zehiniňizde, pikiriňizde bir sorag bolýa, adam birniçe gije ýadaw bolup galýa, ukusy tutup galýa, aý işdä okaryn, işdä okaryn diýip galýa. Inşa Allah şu Tebärek süresini Esl şi men güne agşam inşallah şon okyýaryn diýip pikirinde ba bolup köplerçe gijelerde okyýan bolsa oham we ertir turýada öten agşam ýadawlyk bilen galadow şu tebärek diýse tüýs tebärek ýüreginde ba adamda şo oham arasynda galany bilen galany bilen o fazylatdan o derejeden galmaz inşallah o bi.